Bütün Dünya Bankı Türkmenistan'a ıhtibarlı maglumatlaryň ýoklugy sebäpli süýlüň ýanwarynda tapgyr ikinji gezek özüniň global ykdysady perspektiwalar hasabyndan çykardy. Ykdysadyetiniň dowamly üständigine aýdan Türkmenistan geçen ýyl hem şu keshitleme esasynda bu awraýly guramanyň hasabyna goşulmandy. Esaslandyrylan hildäki yktybarly maglumatlaryň ýoklugy sebäpli Bütün Dünya Bankı häzirki wagtda Türkmenistan we Venezuela boýunça ykdysady önüm girdici ýa-da ötüş maglumatlaryny çap etmeýär. Türkmenistan we Venezuela makro ykdysady agregatlardan aýrylýar diýip Bütün Dünya Bankynyň hasabynda aýdylýar. Ýatlatsak mundan ozal Halkara Valyuta Fondu hem geçen aprelde Türkmen hökümetiniň resmi statistika sanlaryny ulanmagy besedipdi. Pul gaznasy dünya ykdysadyetiniň ötüş perspektiwalary adly soňky hasabynda jemi içerki önümiň ötüş derejesi boýunça Türkmenistanyň hüdürleýän sanlaryny ulanmady. Bilermenler munyň ýokarky iki halkara mali guramalarynyň Türkmenistanyň hüdürleýän resmi ykdysady sanlaryny alga almaýandygyny aňlaýandygyny aýdarlar. Türkmenistany ýakyndan izlerleýän Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier ýurdun tapgyr ikinji ýyl global ykdysady perspektiwalar hasabyndan çykarylmagynyň onuň sermaýe mümkinçiliklerini yaramaz täsir ýetirjekdigini belledi. The World Bank doesn't leave hardly anybody off these lists at all. I think this year it's only Turkmenistan and Venezuela. So Bütün Dünya Bankı Türkmenistan'dan ve Venezuela'dan başka hiçbir ýurdy özüniň sanygyndan çykarmady. Bu daşary ýurt sermaýeçiler üçin maliýe serişdelerini bu ýurtlara ýatyrmaly däldiýen manyny berýär. Elbetde Türkmen häkimetleri dowamly ykdysady ösüş sanlaryny getirýärler. Ýöne Bütün Dünya Bankı bularyň ygtybarly däldigini açyk beýan etdi. The World Bank made a specific point of saying that the data from Turkmenistan is unreliable. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki media terişdirleri ýurdun hüdürleýän statistika sanlarynyň halkary guramalarynyň hasabatlaryndan çykarylmagy barada habar bermeýärler. Hökümet halkary guramalaryň ýurt boýunça hüdürleýän ykdysady görkezijlerini boýun almaýar. Muňa derek häkimetler ýurtdaky inçim ýyl bäri dowam edýän ýeti ykdysady çökgünniň arasynda hem Türkmen ykdysadyetiniň dowamly özgürýändigini öňe sürüp, muňa mysal höküminde ötüş sanlaryny getirýärler. 26 ýanwarda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ykdysady ötüşüň ýeterlik derejede ýokary we durnukly bolmagy üpçün edilýändigini aýdyp, bu görkezijiniň geçen ýylyň netijeleri boýunça 6,12% deň bolandygyny öňe sürdi. Munyň bilen baglylykda Panier Türkmenistanyň iri halkary mali guramalarynyň ýurdun hüdürleýän resmi sanlaryna ynamsızlyk bildirmeginiň ýurdun içindäki biznes pudogyna hem täsir ýetirip biljekdigini duýdurdy. It's going to hurt Turkmenistan in terms of foreign investment. If you're a businessman inside Turkmenistan and you're hoping to get foreign partners. Munyň bilen Türkmenistanyň öz telekeçileriniň hem daşardan sermaýe çekmek ýa-da daşary ýurt kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk gurmak mümkinçilikleri çäklenýär. Bu olara garşy işler. Sebäbi ýurdun halkara maliýe hasabatlarynyň çykarylmagy onuň ygtybarly hyzmatdaş däldigini aňladýar. Bir hökümetin hödürleyen statistikasyna ya yeni beýlek sanlaryna bil baglap bolmaýanlygyny görkezýär. Munyň bilen Türkmenistan oňa pul ýatyrmak isleýänler üçin juda oňaýsyz bir ýurda görülýär. It's going to make it a very unattractive place for anyone to consider putting any of their money into. Kommersant Runisirinin 2017-nji ýylyň martyndaky maglumatyna görä, Türkmenistan öňkü Sowet respublikalarynyň arasynda maýa ýatyrylmagyna döredilen şertler boýunça iň soňky dereje münasip boldy. Türkmenistanyň öz maliýe edarlaryndan onuň awraýly halkary maliýe hasabatlaryndan çykarylmagy, şeýle-de munyň ýurdun ykdysadyetine ýetirmegi mümkin netijeleri boýunça düşündürüş ýa kommentariýa almak başartmady. Türkmenistan soňky bir näçe ýyl bäri ýeti ykdysady çökgünlikden ejir çekýär. Ýöne hökümet bu kynçylyklaryň takyk gerimine açaçan boyun almaýar. Bütün Dünya Bankynyň soňky hasabynda COVID-19 virusynyň dowam edýän ýagdaýlarynyň arasynda dünya ykdysadyetiniň dikelişiniň haýal bolmagyna garaşylýandygy bellenilýär. Perspektiwalara durly tewekkelçilikleriň, şol sanda virusyň täze damlarynyň, üýtgäp durýan inflasiýa çaklamalarynyň we mali stresiniň hem köleге salýandygy bellenilýär.